Ana dil berdiň waspyn diýere, Dost berdiň şol dosty mynasyp saýyp, Dost kyn onuňda gerek. Häý, duşmanam berdiň şat günümde aglap biljek ajaýyp. Saglyk berdiň, duýgy berdiň köňlüme, Dözdüň meni gyşyň aňzak ýeline, Şo zatlaň aşagyndan çyk diýip, Iň soňunda galam berdiň elime. Gije-gündiz galamymy oýnadyp, Soradym gülden, ýagyşdan, gyşdan, Aşagyndan çykar ýaly däl eken, Köp zat alan ekenim men durmuşdan. Ýöne, nüçin mende kinäň bar ýaly, Berelleň alýaň ýuwaş-ýuwaşdan, Ýa onuň bolmazy şeýlemi, Eýýäm aýra düşdük näçe deň-duşdan. Atyň egerinde tans oýnaýyn, Ýolbars deý böwseýin oduň halkasyn, Köp zat berdim diýip gynama meni, Bereniň üçin Taňry ýalkasyn. Pursat ber, howlukma, gyssama meni, Älem goşugyňa bir gaş kakaryn, Öňümde ak kagyz, elimde galam. Häý, Gurbannazar aga aýtýar, menem bir gün bergilemden çykaryn diýýär. Uzak ýaşaň, janyň sag bolsun, betbagt. Iň gowy arzuwlar.